Yurdumyzyň öňde barjy dokma kärhanalarynyň biri bolan Türkmenbaşy zinti toplumynyň öndürýän ýokarky hil önümleri dünýä bazarlarynda uly meşhurlukdan peýdalanýar. Onuň zinti matalarynyň taýýarlanylýan bedew harit misaly önümlerini daşary ýurtlaryň meşhur öndürjüler hem ulusy bildirýärler. 21,5 gektar meydanda yerleşen zinti toplumunda arasa pagtadan yüplüğün düdümüne likra goşulup egrilen dürlü belgili yüplükler öndürülýär. Şolaram jinsi matalarynyň müňden gowrak görnüşleriniň taýýarlanmagyny üçin edýär. Toplumyň tikinçilik bölüminde oturdulan we öndürjülükli işledilýän Germaniýanyň, Şwitsariýanyň, Yaponiýanyň ýürütülüşdirilen enzamlarynyň kömegi bilen işgärler ihlasly rehmet çekip, önümçiligiň dowamında jinsi matalarynyň çağalardan başlap uly ýaşly erkek adamlar we denanlar üçin dürli görnüşli egin eşikler tikýärler. Taýýar tikin önümleri her paslyň aýratylygyna görä öndürilýär. Kärhananyň öndürýän bedew harit nişanly jint önümleri bir näçe daşary ýurtlary berilýär. Munyň öňi toplumyň taýýar önümleriniň hiliniň ýokary bolmagy arkaly olaryň uly awraýa eýe bolmagy bilen şertlendirilendir. İşleriň şeýle üstünlükli alınıp barylmagynda jint toplumynda döwrap tehnologiýalaryň girdilmegi bilen bir hatarda öndürilýän önümleriň hiline we ekologik hopdurlygynyň talaplaryna gawat gelmeginiň uly orny bar. Şunun bilen baglykda toplumyň ISO 9001 önümçilik dolandyrış we hil gödäwçilik ulgamy, ISO 14001 daşky gurşaw goramak we OHSAS 18001 kärhana dähmet hukuklaryny goramak we teýin hopdurlyk üçinçiligi diýen şahadatnamalaryna eýedigini bellemek gerek. Şeýle-de bu ýerde egin eşik önümçiliginde bütün dünýä derejesindäki jogapkärçilik diýen WRAP standarty ulanylýar. Toplumda innovasiýon tehnologiýalary hem işçiň peýdalanylýar. Munyň misaly öküminde lazer bilen işleýän önümçilik bölümini görkezmek bolar. Bu ýerde lazeriň kömegi bilen jins önümlerine dürli nagyşlary, nişanlary we beýleki şekiller goýulýar. Şu günler bolsa dokma toplumynyň dähmet ýer dokmaçylardyr tikinçileri halkara paragatçylyk we anonsmak bilen münasip dawarlandyrmak üçin tutanýarly we maksat okuluny dähmet çekýärler. Munyň öňi üstünlikli ötüşleri üpçün etmek üçin hemme mümkinçilikleriň bardygyna şaýatlyk edýär. İşlemege, şeýle azap mümkinçilikleriň döredilenji üçin jins toplumynyň agzybir işgärlerdir hünärmenleri gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman terdarmyda hoşallyklaryny bildirýärler.